Men sana nädip başlyga gowurmalygyny bilýärjek. Beýt bagla oturmada aýt da, belki kömegim de ber. Bar sen başlyk çağırýar. Maňa sen kömegiň gerek diýip habar etmeň ýeterlikdir. Atworjak bolsam men atwormaly senden. Aýtdym men sana düşünmersiň diýip. Men sana adam ýaly aýtdym ha. Seni bir baş boş gel. Pelwanam maşgala. Howa sowady diýip göçmek guşlara mahsus. Men joramyň agyryny beper etmeli. Bir maşgalaňy bozulmagyny islämem. Sag ol Gülşat. Bola sag ol. Salam, hoş geldiňiz. Gelin. Tanadyňmy meni? Ýok. Meni aradan aýryp durmuşyň gowlanar öýtdiňmi? Bagşlaň, men sizi tanamadym. Şeýlemi? Sahra, Ha? geldiňmi saman? Salam. Duýduraým alkeningde. Öňden çykardyk aeroportda. Men duýdansyz sowat etmeni gowurýanna. Ha, ola şeýledir bölin. Bolýa Ýewropa näýli? Bir aýryk gitsek diýip aňary orna saýdyňla. Mana mes Sahra. Ha? Sahra da men. Hay bolýa. Uy Gülşat. Tanış bol, Sahra. Karaça proýektimde 5 milyon adam Sahraň kagazy bilen açypdyk. Bile ornapdyk. Gowadymdy pahyr. Aýnam näme? Ine Sahra, bir aýyň dowamynda ýagdaýlar öwrenmäne geldi. Şoň üçinem geljekde 2 sany bassaňam bolmak mümkin. Hawa, eýýäm aňyrdan gelişme seretdim. Käbir düzetmeli zatlar ba. Awala, iswariýanna kemçiligim bar. Ýör gowuktana çaý berek, massaňa eder. Ýür. Bulama sowarsy. Kim gaýlar? Sypatyna seredende baýaryň adamna men danar. Diline terapak bolawar goý. Täze başlyk diýerler. Şonuň üçinem ýekejek basuwda siziň öýüňiziň atmosferasyna täsir edip bilýär. Siziň öýüňizi bezemäge kömek edip bilýär. Hemmäňize karaja konteynerda garaşýar. Atowy. Näet bolmy? Awa gulýaly. Ay şu montajy paylaşaýlar. Bolýa. Erwet del pelwan. Pelwan nämsiz? Awa. Ýöne biraz edýän işleriňize haýp goşuň. Sebäp nemede? Gurlaýşyňyz bir hili adam hudileýän ýalykda. Goşuň, galmagal goşuň. Meňe şular ýaly videoňdan çyksa, ýüregimiz ýa, göremok, gönü geçirip goýberýän. Şoň üçin biraz açyk haýp goşsaňyz gowy bolar. Haýpam haýpdyr bolýan. İşlerimizde biraz türkmençiligi, medeniýetimden serjek bolýar. Biraz agramlyrak işler etjek bolýar. Agramlyrak? Agramlygyny Ýewropada ba. Siziň we siziň edýän işleriňiz Ýewropa artistlarynyň edýän işleriniň ýanyna uýçykda. Bagşlaň, siz kim? Sahra men. Tanşanmaşat. Menem örenşat. Nesip bolsa ýene bir aýdan men siziň başlygyňyz bolarym. Şoň üçin belliklerimi gözüňe tutsaňyz gaty gowy bolar. Bolýa, gözüňe tutar. Barana, sagaman işleň. Tanışdığımızın başını ýaňmaşlapdyk bolýan Aras bölüni aýtdy. Adyňyzyň Sahradygyna bildim. Geljekki başlykdyňyzdan bildim. Ondan aňyrsyna düşünmedim. Ýylyň söýgülisini elinden almalygyna düşünüpdiň bir döwürler. O näýli ýylyň söýgülisini alpmyşym? Sada sıran bolmasana. İlkär owşany kimiziň 3 ýyllyk söýgüýimiziň arasyna ýerip oňa durmuşa çykdyň. Soňam ony resýän başyna ýetdiň. Inne misat bolmadyk ýalyk. Hemme zat gulaly güllük bolup durmuşym dowam ederni öýtýärmi? Birinciden men siziň eliňizden rowşan almadym. Durmuşa çykamda menden razylygym soranam bolmady. Şulaglana barmalydylar, menem bardym. Ikincidenem ýoldaşym pahyr gowy adamdy. Ýöne maňlaýmyza uzak ýaşaşmak ýazylmanlarda. Akbalyň kime näme taýýarlanyny bilip bolýarmy? Her kimiň akbaly öz elinde. Sen şu wagt öňüňizdekileri ýok diýen bolsadyň, bu wagt mene bagtly bolardym. Belki rowşan pahyram diýer bolardy. Onda sen öz akbalyň öz elinde bolança rowşan elinden gidirdiňmi?
Oy! Dilingme görme. Sen miňerim dişlemersin. İdil, iýdiň tapma diýalygy derin. Gıydılar. Salam gelne janaba kömek. Borlaryna nerede yerleş? Yürümeyse de görnüşlerini öpkebeyin. Haw Guşat. Guşat? Şoň üçinem şu günden başlap Karajadaky öňkü düzünligiňiz bolmaz. Öňkü edillik ýok. Gelenme 2 gün bolyn. 5 ýyl bäri dowam edip Salam. gelen kimçilikler tapdym. Siz kim? Men Leyla. Berkararda Karajana kodanyň menedjeri. Size ýygnak wady aýtmadylarmy? Aýtdylar. Sagat näçe gelmelidiler? 20:00. Aşma sagat näçe? 20:34. Bagşlaň ýöne magazyny ýapyp hatawa tapşyrýança meglenmeli boldum. Bolýa. Menejerler şey dip giýje galýan bolsa, başga işgärlerden geňem görmeli. Ýöne bu ýagdaýlar biz gatty basymda ederiz. Edil häzirki wagtda ýol başçylyga resmi tarapdan girişemok. Ýöne uly başlyk maňa bu işlerini anlamaý. Diýmek, men düzünlemelen işlersiňiz. Sorag barmy? Yok. Ýok. Bolýa. Barıň sağa manja barıň. Leyla siz bir münt duruň. Size mertiden başlap bärik gelersiňiz. Näme şoňça? Ýok. Siz mertiden başlap bärdi işlep başlaýaňyz. Ýöne bäriň menedjeri bara. Kim menejer bolmaly? Kim näme iş etmeli? O zatlar men özüm bilerim. Ýöne meni berkarardaky nokoda ul başlyň özü bellede. Başlyň habar barmy bu zatlardan? Alad etme. Gerek bolsa, uly başlyň özüm aýdar size. Bolýa. Başlyk aýdar şonu da geler. Meni bärde näme etjekkägiz? Gele gelmäne bolanmar şu dag nämegiz? Sağa da bir zat diýdimi? Oňalyň amyr diýen bolmagy? Sen bir maňa diýen sözlerini işledim. Alad etme sen ýanynda men bar. Eger gaty gidi berjek bolsa, men oňa kimin kimligini tanadar.